Salam ileşler. Siziň bilen men we Oraz. Podpisçilerime salam. Ýagdaýlar näle? Betdir like atmışlar. Sebäbi bu gün bizem bet video çykardyk. Bu videoda biz täze karta çykardyk. Bet karta. E, o kartada biz planetadan planeta geçip wyživaniýe ederis. Men özüm bu kartany täze tapdym. Häzir bolsa bu kartanyň içine näme adyny görkezeýin. Entek menem birinji gezek girip durşum hiç zadym ýokdur görseň. Ine, men şu gapyny açyp görsem bir planeta, o biom. O taýda bir planet, 2, 3 hemme biomly planeta dostlar. Çö, ç, ne bileyim. Çäge, o taýda neme. Karoçe dostlar biz şeýdip hemme oýny doly ýeňmeli. Şu kartada da ýöne diňe. Şu kartada oýny doly ýeňip bolýar. Ee, Oňada da bir planeta bar. Oňada da bar. O. Ee, dostlar, indi bolsa biz wyžywat edip başlabereli dostlar. O maras. O. Yani bu karta öğren bet eken, ee, biz bolsa oýnarys şuny. Ee, tak, indi başla birinji başlaryn sandyklaryny näme alyň göreli. Oho, nahar bar. Nahar men alyp alyp goýaýyn naharlary. Öyle. Ee, ikinci de hiç zat yok. Ýokmuş zat. Tamam. Alyp goýar özümiz, özümiz dolanarys. Oho, eşik. Eşik. Oho. Al al al. Oo, Ö, bir yerden evet zombinin sesi gelýär ola pizde. Ne yaptın lan? Hmm. Tak. Näme etip ýoň? Ne ne eşik. Oho. Al al gel. Men Sene ýokardan. bu yok. Özün ýokardaky zada gara jigim. Näme? Ýyrtdymy? Peykan mı? Peýkanam mı? Vedro otly vedro wa. Ok, men pe ok peýkan özüm alaýjak. Öyle. Sana da ýatarsylar tak gör. Aşak gidelim tak gel bari. Şida mı? Zat bar öyle bilemem. Yok ikinci taş sandıkta hiç zat yok eken mi? Tamam. Yok daşarda sandık var açık oral gel. Üü! Hayvanların çağrılı nemeleri var rasadın özem makine o. Al al hemmesini. Al. Ta. Ne harlanmana? Oo, nahar öldürüp onu hayvan öldürüp kadar yal düşündün mü? Tamam ben yapacağım mı? Kılçama mı? Tamam. Bende de var bahane. Ta. Taş mı? Taş kılçan o. Tak, ben da yankı değil mi? Yankı abi babam. Indi de näme edersen inte aňarla gitmeli entek ýöne biz. O ağaçta oynuyor. Başda bir hayvan da öldürýärler bir yerlerden. Neden istek bolýar? Çok şu dälle. Aha, neden? Öýem öldürüp batyramyň? Goýundan öldürüp batyra. Oo. İçine işte koymasam dur onu. Şurada koyacak o koyalı. Ha, aynen kurus kurusa getiren ettim. Qaraş qaraş hemmesine des. Şu yine birini koyalı. Ha, Doňuz, doňuz getiren edelim bunu. Ha, Karo bunu alalı. Bari de karo. Tüşsene. Karo koyat bari sığır. Öldürdüm. Hoppa. Tak. Mu Versak gerek. efendim? Gel tavşan. E at gerek olur mu? At. At o. Yok. Ola. Bularım e nahara bağla yönü kan ölmek manım eğer beter acık verse olursa. Versak aradım ben versak. Yadadın mı? Biz a yürü tek işimiz köp ağaç da olayın takla. Ben ağaçta oy. Benim ağaç da Palta olacak. efendim ne ne ne? Ha? Palta efendim palta. Palta palta. Sen sesin duyuyor şu ağaç dilen ben mümkün ağaç da ayakta koyuyorum mikrofonu. Tık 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 tık. Ben elimle dök batını tak ağaçlar. Benim şu. Ne ben başta oyun buraya. Tak versak ne diyorsun Aysa? Ne? E men dur neme dörötjek oý. Ýagada, ýagada süreli dörötjek garaş. Ne yanında oynarsa. Nüştede oýaly. Ana. Ne? İçeri jan içine oýaýmalyň na. Bir ýany ýok durubersin müşterde. Tak, indi men näme çekdim aý ýalňyş duray. Aha. Hmm. Indi men Neme neme palta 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 palta. Barla, palta bahane. Şu agajdan döwürle näme araş. E, onu ýeriň aşagyny görmeli, näme başla baka ýeriň aşagyny. Yarım aşağında mı? Ha. Bilmem. Hayvanlardan dolup gitti o yerde. Ha. Dur bana. Dur dedim sana. Onu Dur. Evet, Ya kaçacağım. devam edeceğiz o. Yedik tak. Bu mena az yerin aşağı atacağım. Oho öldürdüm birini. Gol aşağı katma. Uyuyam altın taptım ha. Ha? Ö zombi dördен var edeceğim verdi. Ö bilet. Oğlum kirka tapmalı kirka. Ben ben ne var? Berayda. Böyle baş altın aldı başta. Başta altın almalı ama başta bana. Abi şimdi aç gerek. Daha sonra o da daha sen de koyuyorum. Altına altın yok. Ö berdi hemme zatlar o abi şimdi aç tapmak kıyın o. Ö hayvanlık ses köpel gitti ola. Beterler aç. Ma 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 ma. Güzel bir patera. Hmm. Dursa. Gylyçda öldüreýin şularyna gowukda gylyçda öldüreýin. Öldür öldür. Tak. Ne çyksa var endi bardan tıkıp kaldym ben. Näde kylyp? Evet tıkıp diýen nemeler zatlardan ýaňaly. Çıkma kalış. Evet, vaç koyun öldürsen sen. Öldür. Sen ne etip şu anda öldür? Oyun. Hayvan öldürüp bersin ha. Koyun öldürsene vaç. Öldür o zaman. İkide de kravat durur ya. O kravat bari yukarıda. İkisi üç var mı? İki. Evet, ikisi var kravat ona. Tak. Öldürmek ne var? Ne için koydum ben şaşım ben. Tak. Versta içine salma ne Versta'da özüm içine birine salma. Hakkı. Hayvanlar kellemi day var ha, yıktığını day var ha, şimdi hemen bar sesini uçuruyorum sonuna. Burun ölüyor. O kaçta. Tak. Öl tuğul. Öňden şöpüm bar eken hemen şunu alma. Doğru yok. Öyle bu yanlış attı. Oha ne öldürsek ölüyor. Hayır öldürüyor. Oo, bu sefer üç kişi Men şahta da var. Altınları görün. Gördün mü altınları? Ön alma la onu. Üy, kim be var o? Ölsene. Bağır o. Kuyuyan kristal taptım ha o verdi. Yes. Kristal yönü- var o. Kristal yönü demirden dök böyle. Biliyorum biliyorum şu devam ha. Şu restorana gerek anlarla yön ayıp koyacaklar. Şunun içinde var ya bir hayvan da öpeceğim ben ama bağır şunun içinde bir tane. Orada kömek gel ver. Ne? Gel gel ver gel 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 gel. Var ya. Görürsün ha gelen sen. O tarz zombi doğru. Aa yeter idin idin idin. Yok de öldür. Öldür öldür. Öldür öldür давай давай bas çık öldür tıklı tamam öyle hemen de oyun. Давай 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 давай. Ay. Dövdüm dövdüm. Evet şu dövme tamam var da. Yok gördün mü? Hı. Sen alma kristalleri sen. Ne ne? Ulan sen kristal var ha. Nezeritim mi? Hani? Nezeritim var ha. Yes. İki tane. Üç. Ya oyunun başında hemen o datla öğretmen bular. Bet orada yurtça kadar betekenine. Yumurta da var o. Tamam, evet, ben eşik eşik alayım ödeme başka eşiğim var yok. Ay ba. Kompsan at koyalım. Komsar o. E, bersen açık koyuyoruz zaten önde öyle yer bulunur. Bersen sonra. Hava. Lağma. Tak. Geç yürke. Altın baltam var altın. Kristal olacak yemek. Kristal? Etken hadır kristal. Ha, ne da? Böyle. Gel o. Gel o neden o? Gel o. Kristal. Gel. Ağaçta olsana ne aç. Ha? Ağaçta olsana. Böyle mi söyledi? Ağacım yok lan. Tak. İkimiz de deneme mi? Hava. Kirka mı? Aa. Ha, kristaller. Hibis dozana da. Sen ne atalyan? Böyle. Ha dur mesela ağaçlara yani. Ağaç bana bak. Bayıldık o bayıldık. Pon, pon, fu. Ana gel. Nerede nerede? Mera o. 13 tane o. Öyle öyle. Çok duyuyor Tamam şimdi olsa. Şimdi ne edecektim ben? Ta şu tane dolarını elime zaten 40 dolar. Evet ben zaten bu gitti. Neze koşan da yok abi de yok. No neze de benim koş neze de ma bende. Peçe tamam daha sonra peçe. Ben daha sonra daha koyarım. Peçe peçe. Benim menü öyle mi das? Gel kan verdim ben mesela. Tamam. Maalesef. Evet ben de oyna o da. Evet. Ne sen de ne toy ettim ben. Fark et şuna. Fakir. Orada yine taptım. Ya yankım ya. Bu ayak. Ben Allah. Nerede uçan Ben kristal taptım yine. Yine kristal. Do. Bardadım haramdadı mikrofon için. Haramdadı mikrofondan ve bardadım haramdadı OBS'den. Dostlar video zapt etmen aldı. Ne için zapt etmendir? Bilemzok birinci mikrofon işlemen aldı. Şondan olma mümkün ve ikinciden hem OBS'in özü işlemen zapt etmen aldıdır. Şunun için eğer biz görüşümüz ikinci e, spawner tapdık. İkinci spawner demede bize öldük berdi. 3 gezek 4 gezek öldük. Neymen spawner? Zombi spawner mi? Zombi Aa, spawner zombi tapdık. Ne giydik sandıklarına hem öz atlamızı hem de aldık. Biz video çekip durum kayıp arkaya gülüp belki keyif etmiyoruz. O olsa video çekene. Dostlar, eğer hiç çiğ hiç etmem dostlar, biz просто video zapt etmem artık. Dine şunu oynayacağız. Ýöne bolýar dostlar, üýtgeşik bolan zadam ýok. Aslynda diňe şu spawner'i tapdyk. Bilşiňiz ýaly, başga üýtgeşik zat tapmadyk biz hem. Hawa Maral? Hawa. Diňe dostlar şu zatlaram bar elimizde şu wagt. O spawner'de görşüňiz ýaly hiç hili üýtgeşik zat ýok. Ýani diňe nämeler bar onda. Näme ol? Ýaňky zaklinaniýa etmek üçin. Hawa. Igla bir ýok. Şolar. Müň gözi. Ýöne şu dostlar diňe biz bu spawnerden ýene bir spawner barmyka diýen sebäbi müň sesi killen diýip barýar. Size ýoksa eşidiler, bize orta gaty eşidiler. Sebäbi müň bar şeýle. Doğru kellen gidip barýar. Gidip barýar kellen sesi. Ya nereden çıkarlı? Ýör öý, öý, öý tarapa gidelim. Öý tarap nirede? Ha, ýokarda ene. Şu tarapda tapdyk dostlar. Men özüm gaçdym. Aslynda bolan zat men gaçdym birinji muň içinden soň Oral çagyrdy kömege. Oral gelençe meni hem öldürip gitdiler bärde. Ýaman güýçli ha zombiler ha. Ýaman köp eken ha. Ondan biz ýokardan lawuşka ýasadyk. Lawuşkadan ýokarda duran ýerinde urup oturdym. Ahyry hemmesini öldürdük we spawnerini döwdük dostlar. Iň gyzykly momentler wideo düşmän galypdyr. Zyýany ýok dostlar. Ine görşüňiz ýaly köne spawner, o taýda täze spawner dostlar. Ýöre, ýatyp alaly onuň. Bu beýleklere gidip göreli ondan ha. Hawa. Ýör. Dur sen niýe ýatýaň? Men ýokarda öý, öý tarapa geldim ýa. Ýaman çalta gelýän bu. Gel. Dostlar biz ýatyp alaly, onuň yzyny başlap gidýäs. E, dostlar biz ýatyp bolduk. Indi bolsa biz meň bir daşym bar. Sen näçe daşyň bar? ha? Dur meni. Hmm. 12. E 12 diýene. Näme şu 14. 14, 14, mende 12 sanaw bar. Ýöne mende köp barýardylar. Öň gör, elin gowat gör, 64 sanaw çykandyr. Gözümin toşluyorum. Yo 14 14. Onda biz ýene biraz daş dolmaly bolýar sary. Öyle zeride man prosta zanlıkta. Ha? Ne zeride ara var. Ben pedat yok da neme yok olsa birleştiren. Böyle sırayla konuda da sakın. Eýem gurup başlabererler aňaryk ýol. Sen hemme daşlaryň maňadyň men gurýan ýollary. Mero. Haýsy haýsyna gider şona? Ha, möý öteldi. Ha? Möý. Möý? Ha, oui, ne spamlar diýse kulağıma. Dur kaç ne soğular bundan? Möý spamlaram bar da dostlar şu taýda eşidip dur sen möýüň sesi eşidip dur şonuň üçin. Spamlara deme haýsy planeta gideli otyr. Planeta ana şu taýda haydan mesela. Çölme? Yok. Daş däme ýok. Ýakyrana gitmeli ol ikinji. Ne çöle gidelim şimdi. Ödü. Ine yakın, ine yakın. Ana. Ine. Şona? Ha. Benim için kuş bağla bam kanı. Bağladılar. Men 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 şöyle ödesine gitti o saatler. Neden çöle gidesin? Ýör ona şöyle gittik çöle gidelim. Tamam. Sen bar işte tamam daş dur kız man kömek baş. Ondan daşlan var man kakal. Men bolsa ýol durjak ba. Böyle. Bana da. E sondan dön. Hemen çocuğun da. E durma. Who are you today? Geldim ben ha. Uyuyorum. Ö, ýene spawner çykdy. Ö, Razaritin, Razaritin näme de? Presi Razboynik Razaritin näme de o? Ö, bunu. Ö, gylyp bir satlar var o verdi o. Ö, gördüňiz dostlar gylyçlar. Ö, baýadyk biz. Al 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 hemen al al. Ay, gözlere gerek. Gel durursun. Evet, möý spawner mi var? Gel la ara sen. Böyle spawner tapdın mı? O öyle şunu diyorsun ha. Girme girme benim yok girme ölüm onu. Öyle. Ölmemin için büyük kuşlar. Tapdım. Uy bile. Ne mi? Oh haram lavuşka varken haberdi. Haram tadı. Birader de oyununa şunu. Oh valla. Ne istersen bak. Kaç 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 kaç. Ööö naharlara seredi o. Gel saltırak ara bökük kay. Şu hadi doletene şonun için özün koysan böyle bök kaçsan böyle davay başlar. Öö men laflan men nahardan ne ola verse. Ekini mek bilesin ne bizim anlalar. Tak. Geldin mi? Hı. Öö biz atlar var orada. Yeah. Yırttı mı? Oh. Zajgalka. Gerek müzik atlamışın içine koy. O kartoşko. Gerek müzik atlamışın içine koy. Onun hem saatleri yine yine var. Ben elimde o gitti o. Şulara gerek gel lan. Ne şunu gerek Ya fark gerek al. Gerek de. Tak yukarı çık koyun. Davay sen alıver alırlar gerek pedalları. Yine ne var? İlk koş girdi. Hele sen ne bir de yöne. La gelmez. Deltik de geliyor. Ağaca bakın. Üü, drakonun ölmesi ya var. Ha ýok. Ony aýdamok men. Ha? Kelle, ana, ona götürin men, ana. Drakonyň öýi. Öö. Drakonyň öýi bar şu taýda. Üns gowja serip gör, da gara şapra pras prasovkan alraýyn. Ha, Drago drakon mumka. Ana, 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 ana. Hawa gördüm gördüm. Drakonyň madro. Ýöne tek birden o gitmeli, bizim de gitmeli, oňa taýar däl. Ay yani drakon ýokdur da. Drakonam bardyr men pikirimçe. Men üçin ýokdur o. Uç Bu gezin. drakon bolaýmaly oýun bize rafet bilmeli biz oýunu. Ana can nuru drakon näde diýjek bolýan? Can alýan dur drakona. Tak. Ay yani kyn bolar ya. Kiçijik bolan üçin. Daş doldun mu? Ne ettin daşını? Bady. Onu şunu yasalım da doldurayım. Önümüze yolaya. Hayır vallahi ne yemek etme. Huy toz kaçıptım. Ben çık şuna kardeş. Çık ana şuna. Gel iyi de iyi de çık şuna. Bolýar. Derin ne yaydalı şey gömüseren kurtarsa olmalılar o. Ha? Hı. Şeyden kurtaralım. Indiki de dostlar beyle kostuşlarda görse şoňa da gidip koymalarına. Ki üç da var şoň üstüne de. Ah tente ne ya? Dur, diňe tente var onun. Oo. Ha yok tente derken de yürüyorum. Näme? Tente der tente der ya magma odun lavan yani duran bak bara. Otla bilem şova şova. Ya bet ostufla var o da sen mesela gidip koymalar bırakma. Hawa. Dostlar e, şu videonun sizin gyzykly bolan bolsa sakman like komentar bak bizden hatta çıkarman. Gele oraya sağ olun şöyle. Bolýardyr bayram. Sen neydin? Ben berdi durun berdi. Canım berdi tarafım. Tapdym. Yaptın mı? Dostlar, en kaçma. Video görün beğenmezse like at, disk komentar yapmak isteyen koyun. E, doňuz diyeceğim. Emme köp köp sağ olun. İkinci serisini e, like alarlar, çat çat çıkarar dostlar. Sebäbi karta öwren gyzykly. Emme sağ olun. Emme sag boluň. Iyileşler. Who are you today?